كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Kafirler bilen cihad etmek sizlere farz edildi ve halaniki cenk etmek sizlere meşakkat bolup ağır gelir. O mümkindir siz bir zady yaman görseňiz, o şo zat size hayırlı bolsun. O mümkindir siz bir zady ýaxşy görseňiz, o şo zat size yaman bolsun. Allah tebarak we taala size näme zatynyň ýaxşydygyny ýa ýamanlygyny bilýändir we siz bilýän däldirsiniz. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Senden sual ederler haram ayda cenk edip adam öldürmeň hakynda. Sen şolaryň jogabyny aýt. Haram ayda cenk etmek uly günädir. Emma adamlar dininden gaýtaryp musulman bolmakdan mana bolmak we Hudaga kafir bolup islamny kabul etmesizlik we Mescidul Haram'a ziyaret üçin barmakdan mana bolmak we Mekke ehlini haremden çykaryp gawmak Hudanyň ýanynda haram ayda cenk etmekden ne ulrak günädir. We Hudaga şerk getirmek haram ayda adam öldürmekden günähde uludur. Kafirler hemişe siz bilen cenk ederler, ta sizi öz diniňizden gaýtaryp murted etýänçäler. Eger başarsalar we her kim sizden murted bolup dininden dänse, o tawba etmäni kafir halda ölüp dünýäden geçdi. Pes olaryň islam hallaryndaky eden emeller batyl bolar, hem dünýäde we hem ahiratda. Olar dowdakydirler we dowdakda hemişelik galjaktyrlar. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Tahqiq ol tor adamlary ki iman getiripdiler we ol adamlary ki hicret edip Huda ýoluny cenk edipdiler. Şolardyr Hudadan rahmetini umid etýänler. Ve Allah tebarak ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Senden arak şerabyň we kumaryň hakynda sual ederler. Sen şolaryň jogabyny aýt. Şol ikisinde uly günah bardyr. Bu adamlara biraz nef' de bardyr. Emma şolaryň günahy nef'inden uludur. Senden sorarlar, Huda ýolunda ne miktar nefaka edip mal sarf edildi. Sen şolaryň jogabyny aýt. Özüňizden ziyadan sarf edin. Şu beyan edilşi ýaly Allah tebarak we taala size şeriatyň ahkamlaryny beyan etýär. Şayet siz dünýäň we ahiratyň hakynda fikir edip her ikisini salahiýetli iş edip iki dünýäň saadetini kesbeder ýaly.